Çıkam aydım çoğlasın öyle yaptım mekko. Ne oluyor benim? Salam aklım qoğmuya daylana turdum sağaman şu turdum da var saçımı ösüşün neydim ay tuvalımı diyez ve günümüze başlayas aklım bir gede çıksak da görüşünü diyali çala jenski su alan ayşını alan üçlüne borum yaman qoğu her kimden inni övgülü sözler geliyor. Şöyle masaj edeyim de şunu yaman peyda şey. Yani kim ya gelmezse de çalanlarına görünce şapır yumayısınlar vaktlar varsa dedi. Ona masaj edeysinler yaman peydalıydı. Yüzümde hiç filtre yoktur yani. Veredim. 370 manat. O 3 neşte çıktı suratından koyayım. Katı güçlü de atlar koyayım. Veredim. Katı güçlü. Alın. Dünkü qadan ve şey deyip yaptırlar. Qadanın kırını deyip yaptırlar. Qadanım kırlı olsun içine ballar qaynaya akılım. Yok mu aranızda men yal hapis arağım. Men hapisa diyen öňemay diyen. TikTok'ta hemmekşi aparatsa. Yok aranızda biz yal hapis arağı. Käbiriňiň öňe girýän esasanam şular yal komentariýa ýazýandan öňe girýän akılım. Öňe girmäken isi hap edýär. Yani onunla da barsa aparası dedi. Men hapisa bolacak. Men kirlirak özüm qadanymı yuwamak kirlici. Özüm men öňem aýtdym ýene daýdýan. Şoňdan ýüzüňizi gözüňizi süpürip görüň. Ýürege de peýdasy bar diýdi. Öňrek bir jaňat diýmedimi? Şonu ýüzüm süpürdüm bol ýüregime de peýdasy bar diýdi. 370 manat berip alyp görak kaýňa da ýetýär şu zat. Ene yüzüne şey deyip çalyan arattarayan. Kırlı qadana nakare diyen akırım ben. Sen iyime dedim. Yerdağı qadanın görüp iştem tutullu deyip yatıyıp. Ne dedim ben şu iyidircek ol ölük parayadım da sana şu qadanla. Sen o qadana kurban mol dedim. O qadana kurban mol. Kırlılığına kurban mol sen sana dönün. Kime vardır öyünle qadan vardır yanıp duranır içine hiç tat kaynamayanır. Men kırlı qadanım bolsun içinde ballar qaynaya sana döneyin. Hawa sen o qadana kurban bol. Yine gelsen men yine idirer men paher şon ýala. Hawa. Men maňlaýma berselerim borla şonu ýalňyş beripdir nise. Ay borana diýip salýan çümen. Şoň çümen kan halana onda stowarum. Ýöne şey bagşlaýjy bolmaly. Şolar ýaly qadan hiç edidim. Gownun ýüregiň arassa bolsun. Senem himme kemçilim himme da on tarafın düdüğüm da onki orsun qadanna lan ýup bolana konýal her wagt ýylla bir gedek ýakmaly baýdyň şu sähne. Gördüňizmi? Ýanky ýudum munam çallym. Tony gittim. Ne bu da sibirtkasy munam ýetirdim ýüzüme. Duraýar bir moment garaşan aslında tonikdan soň muny gözüme çalaýjakdy. Ene. Beredim şu zada. Ene. Gözüme çalýan ýüzüme. Şeýle çalýan bir hili gözüň aşağı diýin jalanýar bolýar. Mene. Seredim. Bir ýa-da sahra bir gedek ay bir kedek etber oň nimesi ýokmy 3-4 kedek medýa gözüm aşağı masaj etýän ýaly. Şut nemejigini demirjigini men öwrenörün gaýlar. Oglanam çalyp bilýär, genneje de çalyp bilýär. Çaga çalmasyn ýok mana çagyň gözünde näme bolup biler. Hiçep gölänim bir gow demir şu näme diýeni bilemem. Garat şu näme diýen. 7 manatdan indi çüýşe bolup gelenler. Ene. Kimim var ki senden başka? Yerim yurdum yok benim başka. Tutuldum. Neredeyiz? Kolum kanadım, vuruldum sana. Annem de sensin, babam da. Sancısın aşuramda. Çıkam aydım çoğlasın öyle yaptım mekko. Ne oluyor benim? Bol vereyim mi? Yaklak ne mi de çıkıyoraydı ya. Şimdi bu da aydım çoğlasın öyle. Gravay.
Soğusum kursağımda kaldı. Çalıyağız bakalım şunu. Özme təzəli. Ertirmen nesip olsa Melik Pəhlivan canına Xuday valacak inşallah. Ertir nesip olsa. Şunun daşı şu. Ne? İçine şular ya hat çıkkanır. Şu hat yırtıp zıngayman. Okan sulatlı. Zıngman okamal hükman okan bakalım. İçine neyme vitaminler var. Neyme koşuntular var. Şu datlara ait yanır. Havarınız bolsun. Böyle dedim. Kış tomuz kuyu tapağı diyor. Güneş krem hükman çalın edeydim. Dedim cüm. Dedim de hiç filtre yoktur. Güneş krem hükman çalın. Seyredim. Görüyorum ama hidil edersin. Gözüme de tuz çalan oğlum şeytan, giyinen oğlum çıkan oğlum şeytan oğlum. Ayağıma da krasapka çıkıyor. Hadir size kol tədəlik aytacaq nesip olsa. Şep yani. Dokulanak tane 150 manat için bakadı. Dokulanak hiç iyi yağdaydı. 150 manatta. Çıp. Ve salamı istemem. Çınnan kovar yanına şu da adalay. Köp kişi haysın alayın yara ol öz nemeğiniz. Kusunuz yiyin neme deyin. Men yaşlı kovar yan. Şular yağlıq. Siz barıp barlaq görürsünüz ya aydarsınız, torarsınız da saf getiriyan olsanız. Her kim her xil olan ya, men yaşıl qoğur ya. Köp kişi qıdılını qoğur ya, köp kişi başqa itlerini qoğur ya. Şonçuk men şun olan ya. 61'lik 83-87'den ya da 64'lük 60-98-88'den. Men durmuşda padarka vermen qoğuryan, padarka almanım qoğuryan yani. Doğlarımda da bir padarka vermen qoray, ne diye. Canı da valyan şu derece. Şu sebepten degen resim böyle suratlar bilen tedi yüzlük olsa. Men size hada qoğ tədeligim nar. Suratlar bilen inne öndürülecek rahatlanmaz nesip olsa. Bular probnik. Biz barimiz şuratlar ulaniyat, maşgala bolup, işleşlerimiz bolup, hemmesin şulan ulaniyat. İnni men diyecek bolyan radım nesip olsa yakina çıkacak rahatlamız şular. Size şeyle bir tədeligim mada hadir. Men oyumda bolan rahatlar, sizin oyunuzda da hükman bolmalıydın. Karara geldim ve şuratlarda nesip olsa Qarasın hadir mesela qoğ tədelik aytacaq. Olsun göğlü. Şundan 2 sanatçağını aldım. Bizim tədə işimiz. Hayırlı uğurlu olsun. Nesip olsa. Aydı geçer. Mehribanlar, men näki bolan zatlar size de bolsun diýen bolsaňyz bu konkurslar ýöne size sowgat menden hem Instagramda hem TikTokda ayrı bir adam saylajaktır. Jem 2 adam. Like, komentariya, podpisatsiya hükman etmeliler. Hükman komentariyadan saylajaktır. Näme goýan içine? Ine bir üstüne bordy goýan. Bir mayka goýan. Jytka milamy goýan. Kara krem, yaprak sarma, biberiye suyu, maçalka sabunumuz, güneş krem, scrub, bizim täze önürjek çağa sabunumuz, gözaltı serum, sprey sabun bilen, yeni bir sabun, inne önürjek 2 sandy huýumuz. Maçalkaly sabunumuz. Kepwa. Şulan hemmeti size var ya etmeli dadyňyz like, komentariya, hükman podpisatsiya edip dostaňyz bilen. Mahvanlar. Näme üçin ýöne çykyndan ýa bolmaňyz mümkin. Tüýjek.
Buram aytjak bolýandadım. Öňrak produktlar otarypdyr şulan. Köp kişi şowy yetmänler. Inni arkaýyn jaňadyp zakazlaňyzy berip bilýäňiz, nomerlaryny goýýan. Şoňsam kep çuwada ütboş kursos gaýtdylar täze. Öňküde aparator ýakynyşdy. Kuşram. Şular ýaly. Chicken King. Burada şuna nomer ýok. Ha. Gara nirde görseňiz, görüň men nomeryny goýýaryn aşagda. Ýa-da sahypasyny goýýaryn. Tawukdan dön ýaman gowy bolýan hatda. Çyna. Açırma. Anne. Şular ya, kovusular var. Ne? Nomerlaryny goýanypdym. Arkan baha edip ýok. Ne? Elimden açıp gelelim. Şimdi kapatacağım. Teredim. Neyle kovduk dolu. Teredim. Tamam. 12:27:00, 13:27:00, 19:27:00. Chicken King. İçimden öptü ya. Hemen de dile gel abi. Bizim nokta. İşine aşık. Ertir sadaka komşuyuma da geldim. Ben patpişklamas gitket berýänler. Arkaýyn biram näme soradylar, ýaprak sarmaň. O zadyny sadaşyn soradyň, hana bar eken ýapragy. Ana. Ertir Hudaý bolat ýa-ni bolsa. Näme-de? Näme kalwan janna. İnşallah ne nomerlaryny alyp galyň. Yerden saat 7'den akşam saat 10'a çen işlerler. Şeyle öyle? Öyle arası canı. Şu açık öye gelim de saat 1. Hazır yugun vardan yine gideceğiz. Aktım anemede. Hudaý bolat bolat nesip bolsa. Irak'tan uğrayacak. Mene uğrak var ya. Daha değil mi? Fix şokolad yetim geldi. Ona da taptık. Yani ol pajelkim näme men garad men halamadım öňkiyenim der. Ondan çağa var tezim şop. Tezim şopa da şu wagtjan etdik biz. Şa ýok diýdiler. Ýöne men çüp ýürüýti. Tezim şop getiripdir. Ne bul hakyky. Ana 26.09 20 azada çenni. 26'na çennimi ka. Şeyle bolýarmy? Näme bolýar? Doğru inşallah şu nämedir öňkiýänimdir. Ýa öňkiýäniň diýip ogratdy ýöne. Sağ ol gülüm. Taňary ýalkapyn döwletiň artan galan kän bolsun diýendim şular açyp. Şoma däme pikiri. Sizem kelläňizden aýrylsyn diýip.
Häzir şo bolsa ýesiňiz gelýän Batyr meniň originalyny gözläp berýär. Şondan sizem zakka berersiňiz ýaly. İkilikçi açyan da barlı. Şol. Ana. Şol. Taýpy dogry. Edilje gözi. Gün täjim şol. Nemes zakada getirýän kerýana. Bir iýesim gelýär. Hudaýa. Gülüm Allah razı bolsun. Ötlüdi. Soğamına yazılsın. Ben solakım. Size bu vahide gelip yatan sonra ben giyindim. Yağlığım kolaylarımda danar ne bilen gidip bayan. Yağlığım yok. Danardım oraya şu hedir Mekka cana deyip çıkar yağlıklarına da diyer. Şolar yağlık. Kavularsın ifyatsına da döneyin sağ olun. Ama inşallah şeyle olsun akılım. Şu taýda men size de dile gederim, meni görseňiz. Görmeseňiz hem dile geder. Nesip bolsa. Ondan soň häzir çykaýyn. Biz biraz ýer ograly, ahardat ataşdyraly. Genjem, onu ejem, onu goçkakam, garap. Onu Mekke'däki wagylar bir iki maşin bolup ýöňden gidelli taýýarlyk göreli. Onu olar ýuwaşykda nesip bolsa bararlar. Alhamdulillah. Şolar ýaly aklym sabret diýdiňiz, sag bolun.